Osmanjan baba, gel baba. Salowmaleýkim Aleýkum. Osmanjanam seň ak pataňy almana getirdik. Ine şulam Osmanjandan sowgat. Janyň sag bolsun. Hawa, Allajan näme? Adyna eýe bolsun. Gel baba, gel otur. Osmanjanyň atasy bilen kän ýyllar toýa gitdim men. Segseninji ýyl, 81-nji ýyl. Mundan 81-nji ýylda gulluga gidip, ondan 84-nji ýyl geldim. Ýene-de gitdim atam bilen. Ynha indi Baýramjanyň agtyjagy Osmanjan. Allajan bir ýurda gerekli oglanlaryň biri bolup ýetişdim.